Salam. Sizin bağlar sahipaňyza menem öz sesim bilen geldim. Has doğrusu menden geň görmeklerim mümkün, emma sizin bilen paylaşayım dedim. Men ejem gaty goýal. Ol ejeleň gogsy. Ejemjan men mektep okuturumda meni okuga goýbermek istedi, emma kakam islemäni. Ol meni obamyzdan gelýän, budaçylyga gelýän klassdaşlarymla da däl, ýa bolmasa da owadaşlarymla da däl, gorgun ýaşaýan dostunyň ogluny durmuşa çykarjakdygyny aýtdy. Okuzat bolmaz diýdi. Ejem kakam dinledi. Hem meni şol dostunyň ogluny durmuşa çykardylar. Hudaýa şükür, gülýär günüm bar. Gülýärli durmuş diýilip gowy bay durmuşa aýdylýan şolaň hemmeti mende bar. Häzir men gaýdym ýetişdi. Hudaýa şükür, bir oglum, bir gaýdym bar. Men ýollaşmam edilmeň balymdaky ýaly özüniň bir bay dostuny men gaýdymy durmuşa çykarasy gelýär. Okuturumdan soň oňa da okumaklyk gadagan edildi. Edil ejemjanyň öýde sesiniň bolmaýyşy ýaly biziň öýümizde de men kendi sesim ýok. Aslan mekterden çykan ogam. Enan maşgala diňe öýde öý hojalykçy çağalaryň ejesi diýip meni şeýle terbiýelediler. Ne gaýdyma da şeýle durmuş garaşy. Nem üçindir men öz durmuşymy gaýdymaslamok. Egerde menki ýaly durmuş bar bolsa, taşyndan görünýän şeýle bir depsen ıranmaz diýen hojalyklaryň içindäki enanyň sessizligi, bagsyllygy dymmak bilen goý gaýdym bir garypça olana barsyn ýöne goýul seýilsin. Goýulum oňa salat salynsyn. Goý näme etjeklerini bilmän anjyrasalaram men gaýdymyň öýde sesi bolsyn. Atym gyzyllar bolmasyn. Emma ýolbaşy öýde hojaýyn ýaly olan bir sessiz bir zat ýaly bolmasynlar. Galan içki zatlar aýdyp oturmaýyn. Ýeke geçirilen geceler, garaşylan nira gittin diýip bolmaýan içki sogallar. Diňe baýlyk pul bilen çödülenip bal. Taşymdan maňa göz gitýän dinanlaň hemmetini şu ýerde seslenesim geldi. Hemmede taşyndan görünýär ýaly dälir. Şoň üçin gynçagatmyň bagtly bolmak üçin men ahyry sesimi çykarmakçy. Şeýdip dowam edip gelýän zat men bozýan bolmagym mümkin, emma menki ýandyrmyş hiç kim islämok. Şeýle bir ýapyp durmuş islämok. Belki sizin sahipaňyzy okuyan dinanlyk arasynda menki ýaly durmuşlar bardyr. Belki işte öküşürüz. Zor olur. Sebäbi biziň bilen işte öküşýän ýan ýoldaşlarymyz da ýok.
belki birek maslahat berer, belki menki doğrudur. Goy haklykyjagalar batly bolsunlar. Goy olon hemmeti ýan ýoluş tarapyndan söýülsün, emeke täp bolsunlar.